Salam. Atavatan TV YouTube kanalının mehriban tomoşaçylary. Atavatan habarlar gepleşigimizde sizin ähli jaňyňyzy hoş gördük. Hormatly tomoşaçylarymyz, TV ýylyň gelmegi bilen Efafan hem orta mektepleriň soňky synpyny okuyan okuwçylar üçin ýokary okuw mekteplerine girmek bilen baglanyşykly gyzgylanly mewsum başlaýar. Şonu yaş oglan gyzlarymyzyň bir topary ýurdumyzyň ýokary okuw mekteplerini okumak üslese, ýene bir topary bilimini daşar ýurtlaryň awraýly ýokary okuw mekteplerini almak isleýärler. Biz Atavatan media topary bolup, saytymyzyň bilim sahypasyny ýurdumyzyň we halkara universitetleriň talip kabul edilşik ve stipendiyalar baradaky habary ýygyderli ýetirip gelýäris. Mehriban tomoşaçylarymyz, habarymyza başlamadan size Atavatan TV YouTube kanalyndaky ähli habarlary, gepleşikleri, klipleri ve kinolary aşakda görkezlen salgyda anfatlyk bilen tomoş edip biljekdiňizi ýatlatmak isleýär. Mehriban ýaşlar, daşar ýurtda bilim alýan Türkmenistanyň ýaşlaryň aglaby bölegi Türkiýe döwletini saýlap alýanlygyny hasaba alyp, ilkinji habary Türkiýanyň awraýly ýokary okuw mektepleriniň biri bolan Özyeğin Üniversitetiniň 2023-2024 okuw ýyly üçin talipleri kabul etmek baradaky habary bilen başlaýarys. Ýadyňyzda bolsa, ýaňy ýakynly Türk döwlet stipendiýalary baradaky habary saytymyza ýerleşdiripdik. Yeri gelende bu stipendiýalar üçin resminamalaryň kabul edilmegi ýanwar aýynyň 10-na başlaýanlygyny ýatladyp geçýäris. Hormatly tomoşaçylarymyz, Özyeğin Üniversiteti 2023-2024 ýyl üçin resminamalary üstümizdäki ýylyň 2-nji ýanwaryndan başlap kabul edip başlady. Özyeğin Üniversiteti häzirki wagtda halkara we ýerli sanawlarda Türk universitetleriniň arasynda öňdäki orduny durýar. Bu universitet bir neçe degişli halkara guramada akkreditasiýa edilen Türkiýanyň iň awraýly ýokary okuw mekteplerining biri bolan we Türkmenistanyň bilim ministrligi tarapyndan diplom ikrar edilýän Özyeğin Üniversiteti Türkmenistanyň talipleri bölekleýin talip hakkı hödürleýär. Bu üniversitetiň esas aýratynlyklarynyň biri hem öz umumy ýaşaýyş jaýynyň bolmagydyr. Bu bolsa daşar ýurtda bilim almagyň esasy çykdaýjylarynyň birini emele getirýän ýaşaýyş jaý çykdaýjylaryny azatmak mümkinçiligi bermegidir. Üniversitetiň hasaplamagyna görä, Istanbulyň Aziýa böleginde galsaň, ýyllyk ýaşaýyş jaý üçin çykdaýjylar naharlanmak we sporda goşmak bilen $6.500 $14.000 Amerikan dollaryna çen çykyp bilýär. Bu görkeziji Istanbulyň Ýewropa böleginde bolsa $7.800 Amerikan dollaryndan $19.800 Amerikan dollaryna çen çykyp bilýär. Emma egerde talip Özyeğin Üniversitetiniň umumy ýaşaýyş jaýyna galsa, agzalan çykdaýjylaryň möçberi $2.500 $4.800 Amerikan dolları aralığında bolup biler. Mehriban tomoşaçylarymyz, Özyeğin Üniversitetiniň resminamalary gönü özüňiz online görnüşde hem ýüz tutup bilersiňiz. Egerde siz 40-45 göterme çeni okuw töleginden arzanlatyşdan peýdalanmak isleýän bolsaňyz, onu Atavatan danışmanlyk we terjime kampaniýasyna ýüz tutup bilersiňiz. Habarlaşmak üçin telefon belgisi 532 401 71 52 Tofan 530 251 36 73 Tofan 212 633 40 00 Melim bolşýaly dün saytymyzda ýerleşdirilen habarda hem bellenişýäli Özyeğin Üniversiteti 2023 ýyl üçin Türkiýanyň iň awraýly universitetleriniň sanawyna hem öz ornuny tapandyr. Mehriban ýaşlar, Özyeğin Üniversitetine ýerleşmek üçin ilki pasport, 3 ýyllyk baha we attestatyň terjimesi üçin makul hyzmat terjime merkezine ýüz tutup bilersiňiz. Habarlaşmak üçin 863 78 96 73 96 48 55 Soňra resminamalaryňyz bilen Atavatan danışmanlyk kampaniýasyna ýüz tutýarsyňyz. Kampaniýa resminamalaryňyzy üniversitede hödürleýär. Üniversitet siziň attestat bahalaryňyza seredýär we talaba laýyk bolsa siz okuw jaýyna kabul edýär. Okuw jaýyna kabul edileniňizden soňra size çakylyk haty berilýär. Hormatly tomoşaçylarymyz, çakylyk haty bilen talip wizasyny almak unutmaň. Türkiýe wiza üçin zerur resminamalaryň sanawyny saytymyzdan tapyp bilersiňiz. Gepleşiklerimiziň enlik sanyny görüşýänçek, hoş, sag bolun.